Ähliňizden salam dostlar, ýalarlaryňyz gowy müjanyňyz sagmy. Ýene-de siziň bilen täze videoda men Ahmet Meredov, Mehra dostlar. Bugünkü videoda näsip bolsa, Amerikadaky, ýani Chicagodaky daýhan bazaryna barar. Sany öz fermerler özleriniň ýetişdirýän haritlaryny näçeden satýar, näme zatlar satylýar. Şu zatlar bardy. Gysgaça maglumat siziň bilen paýlaşyryn. Ýol düşmeden owul geçenki videoda barada gysgaça bir aýdyp geçmekden Redbubble saýty barada bir neçe dostlarym ýazypdyr. Tölög näde bolmaly, tölegini eger satdyň, haridyňy tölegi näde boljak diýip soranlar bar. Geleceğinde de geldi. Maşina gitti. Satılan haritlaryň puly näde bolmaly diýip soran dostlar videonu dogry gören bolsaňyz şo ýerde men ähli paýlaşdym. Bank hasap näde bolmaly? Egerde özüňizde bank hasapy ýok, ota açyp bilmeseňiz PayPal hasabı üçin ýa-da başga biriniň hasabyny baglaň. Esasy zat puluňyzy almak hiç bir problem edel. Esasy zat haridyňy satmak. Ondan sonra da hani käbir dostlar ýazypdyr, $50 bizim üçin köşük zatlar, uly pullar ýetenok zat diýenler bar. Dostlar, siz o ýerden $50'dan $5,000 üçin gadan bilýäňiz. Näde? 100 sany grafika, 100 sany dizayn ýükleýäňiz. 100 sany dizaynynda her dizaynynda siziň diýerler 70'den gowrak harit bar. Dostlar, bar ýogy. Bar ýok 100 saja haridyňy satylsa, ayda siz $400 ýakyn pul gadan bilýäňiz. Ýagny ortalama baha $20. Size de onun 20% gelýär. Ýagny bir haridyň bahasy $20 bolsa we 20%dan alsaňyz $4'dan size her harit üçin pul gelýär. Indi ýanky diýişim ýaly 100 san dizayn ýüklen wagtyňyz 70'den gowrak haridyňyz bolan wagt ýüňize geçek arasynda pul aýdy $400. We ýene esasy zat 100 san dizaynynı taýýar bolandan soňra diňe Redbubble bu ýeketäk saýt däl. Kanalda aktivli arttırsanız men size beýle saýtlaryň paýlaşarym maglumat bilen. Ýani 10 sany Redbubble ýaly 10 san saýtda öz haridyňyzy goýarňyzda her saýtdan 100 sanja harit satyň. Her saýtdan $400 pul gazanyň 10 sanam saýt paýlaşjaksyň bilen aýda $4,000. 4,000 gel ýadyňyzdan çykaryl aýda $1,000 bol ýeterlik. Başga hiç zat gerekdir. Şonuň üçin bu videoda zat bolsa geçenki videonu görmeklerine bar bolsa gidiň şol videomy tomosha ediň. Aşağıda komentarda belli geçerin diyen ve şu wagt daýhan bazaryna gelmäge gitýäs. Görelim haritlaryň bahalary nähili. Kanaldan daşlaşman, kanala agda bolmagy unutma. Ve dostlar şeýlelik bilen şu wagt daýhan bazaryna geldik. Köpçülük ýerine maska daşynmasaň bolanok. Häzir aňarda maskasyz barsaň tagym salmaýarlar. Ve hepdäniň her bazar güni 7-den saat 8-den ýalňyşmasam bunlardan 3-çenli bazar dowam edýär. Yöne bazıları bunları benim köp ýatýanlygym üçin şu an saat 11:30 yani 10 kolt gelýär. Biraz gecägallyk bazılar sowlan näle diýip umyt edýän we birazdan bazara barak we görürüz. Şu an ehlimiz svetofordan geçtik ve bazara baryapyz. Bazarym ýa-da şäherin bir kiçirak köçelerini ýerine bazarymyz böyle ýapylýar we hani astaýan ýerler şu ýerde daýhanlar ödenen haritlaryny getirip satýarlar. Ine görüşüňizde al dostlar. Daýhan bazary. Görelim näme zatlar bar. İlk şöyle bir kuruk aýlanaly, ondan sonra içinden haritlaryň bahalarına süreçtirip karar. Has ulu bir yere değil. Şu raundan şu orada. Başka näme zatlar? Garpyz bar. Garpyzlaryň ýekejesi $7 diýär dostlar. $7 bar, $7.
karpuz gördük, kavun gördük. Başka bir yerde varenge var. İlk düşecek daha yok. Bu yerde de nahar pişirenler var. Az ulu yerde lekin küçücek yer. Gül satyanlar var. Başka ne var? Bolli. Dayhan bağlar var, şundan varat. Şöyle de oturdu. Bundan ağırlı istat yok. Şu yerde şeftaliler. Gören şu küçücek her bakımı 7 dolar yani. 7 dolar her bir kutusu. Ne diye? 15 dolar. Bunlar başka ne mi? 300 kadar yok. Bollu bağlay kanallarmış bundan var. Karpuz kavun, şeftali, pamidor. Adamlar kızığına geliyorlar da onunla da. Yönüşte atların eklisini Sevda merkezlerde ulu mağazinlerine alıp koyuyor. Üzümler 5 dolar. 5 dolar üzüm var. Üzümler 35 dolar. Şöyle. Pomidorlar 35 dolar. Her kutuda 5 tane pomidor var, yani ştuğu 1 dolardan düşüyor. Dostlar, bar bulunuşundan varat. Küçük yerler, küçücek yer. Yöne hani dayhanların özlerini yetiştiren organik xaritlardan iyi bekleyenler gelip yana alıp bilýärler. Köp da ýokyn. Yöne kızıgına dayhan bağlar bolan üçin geldik ve gördük. Kanala agda olmaýadygydan çykarmaň. Ýene köşejek şuň ýerler tapsa hokman giderin gören ve sizinle paylaşan. İndiki videolarda görüşýänçe hoş sağ olun.